Söýenme, ger seni dünýä söýüp dur, Söýüp men diýip gözüňe gum guýup dur. Hezreti Sofy Allaýar işan aýtýar. Söýenme, ger seni dünýä söýüp dur, Söýüp men diýip gözüňe gum guýup dur. Ol bir haram kepleşende, haram zat gözlände, ýa mahbaradan, ýa guşiden, oňam şo wagt bir lezzeti bar ýanak-da, dünýe oňa men seni söýýändirin, men seni söýýändirin diýip hudileýän ýanak, gözüne gum guýup kör edip otyr ony. Gözüne gum guýup, bükülli kalby kör. Bir topar dagy bükülli şeýtdirip zindigiden il-gün, heleý, oglan-uşak, hormat, ybadat düýp kesigli. Hudaý olaň dadyna ýetişsin, bir toparlar dady ýetişmeden geçigli dünýeden geçip gitdiler. Hany 40 ýyl mundan ozal döwregine el çaltdyryp daşyny aldyrýan adamlar? El çek bu gürrüňlerden, puşdur bu ahun mollaň aýdýan gürrüňleri diýen adamlar hany? Namy-nyşany galmaz diýen Magtymguly şan. Näme eserleri galdy şol adamlaň? Näme alyp gitdiler özleri bilen? Haýyr-doga alyp gitdilermi? Ruhanyýetlerini galdyryp gitdilermi? Özleriniň ozal perişde ýaly gursagy doly, ýedi gat asmanyň üstünden goşulan gursagyndaky zat bardy. Näme ony ýadyndan çykaryp geçip gitmeli dünýeden? Näme özünden, heýwandan parhy bardygyny bilmänjik geçip gitmeli dünýeden?